Assalamu alaikum hurmatly dinleyijiler. Garaşda baky tarap yurdumyzdaky täderlikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan Habarlary gepleşmekdeşiz. Şugun hormat prezident Fada Gurbanoğlu Berdimuhammedow minister kabinetiniň sanly markaly nowatdaky mejlisine çyrdy. Mejlise döwlet turmuşynyň ileri sürýän meselleri ara alyp maslahatlaşyldy. Hemem bir neçe resmi namalaryň taslamalarına seredildi. Hormatly prezidentime sanul gomarkaly ilki bilen Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Medewany hemde Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornatary Babaýewy güni aragatnaşyga çagyrdy. Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Medewa ýurdumyzyň kanun çykagy edarasynyň Türkmenistanda amala aşyrylýan giňerimli özgertmeleriň hukuk bunyadyny pugturmak boýunça alyp barýan işler barada maglumat berdi. Häzirki wagtda amala aşyrylýan durmuş ugurly siýasatyň esasy ugurlary bilen baglykda pugdoklyň dolanyş edaralarynyň degişi hünärmenleriniň we wekilleriniň gatnaşmagyna täze kanunlaryň bir näçesiniň taslamalaryny taýýarlamak işi dowam edýär. Şeýlekem milli kanunçylygy kämilleşdirmek maksady bilen hereket edýän kanunçylyk namalaryna üýtgetmeler we goşmaçalyk ýermek boýunça işler alınıp barýar. Dürli pugdoklaryň işini gadyraşdyrýan degişli gadyraşdyrjy hukuk namalary seljerliýär. Bu ýurdaky işiň netijeligini ýokallandyrmak boýunça çäreler kesgitlenýär. Deputatlar täze kanunlaryň many mazmunyny düşündirmek işlerini alyp barýarlar. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agdalarynyň we mejlisiň deputatlarynyň, ýurdumyzyň dinan ýolbaşlarynyň, jemgyýetçilik birleşikleriniň agdalarynyň hemde dinanlarymyzyň gatnaşmagyna arkadagly döwür awadan durmuşyň bünyada atly maslahat geçirildi. Onu mukaddes garaşdyrylmadan şany 30 ýyllaryna taýýarlyk görmek hemde üsüp gelýän ýaş nesilleri maşgala gymmatlyklarynyň we ahlak görelgeleriniň etatynda terbiýelemekde dinanlaryň ornuny ýokallandyrmak bilen baglanşykly gelin gyýylaryň arasynda wagt nesihat we düşünüş işlerini işleňleşdirmek meseleleri ara alyp maslahatlaşyldy. Mejlisiň wekilleri halkary we parlamentary gatnaşyklarynyň mundan meýlekde ösürmegine gönüktirilen çäreleriň bir näçesine gatnaşdylar. Hormat prezidentime de Milli Geňeşiň mejlisiniň Türkmen döwletiniň hukuk esaslaryny hasy kämilleşdirmek, onu hakyky demokratik täpleri pugturandyrmak boýunça geçirýän işleriniň üren möhümdigini bellädi. Milli liderime de Türkmenistanyň düýpli özgertmeler ýoluna düşmek bilen kanunçylygy, jemgyýetiň iň uly gymmatlygy hökümini, öz raýatlarynyň beýikliklerini, hukuklaryny we azatlyklaryny goramagy, öz etişiniň ileri turýan ugry hökümini iglan edenini bellädi. Döwlet başlary häzirki döwrüň möhüm wezipelerini, şol sanyna demokratiýa we hukuk, çağanyň hukuklaryny goramak, gender we beýleki düýpli meseleleri çözmekde iri halkary goramalar bilen öýdary gatnaşyklaryň oňun tejribesini ulanmagyň wajypdygyna ünsjekdi. Soňra Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornatary Babaýew Milli Parlamentiň ýokarky palatasynyň 1-nji mejlisiniň netijeleri hemde geçirilýän wagt işler barada maglumat berdi. Halk maslahatynyň 1-nji çağrylşynyň şu ýylyň 5-nji iýunyna geçirilen 1-nji mejlisinde mejlisiň maslahatyna kabul edilen kanunçylyk resmi namalary makullandy. Ular boýunça degişli kararlar kabul edildi. Hemde Milli Geňeşiň halk maslahatynyň işi bilen baglanşykly kanunlaryň taslamalary tasdiklandy. Halk maslahatynyň agdalary, mejlisiň deputatlary, jemgyýetçilik guramalarynyň, piýady partiýalaryň wekilleri bilen birlikde çağrylary goramagyň halkary güni, bütün dünýä velosiped güni, daş gurşagy goramagyň bütün dünýä güni münasibetli geçirilen maslahatlary we duşuklary hemde düşünüş we wagt çärelerine gatnaşdylar. Köpçülikden habar berişdirişlerini iýdigleri çykyş etdiler. Hormat prezidentime halk maslahatynyň işini häzirki döwürde döwlet ösüşiniň ileri turýan ugurlaryny hemde halkara hukugynyň umumy iqrar edilen kadrlaryny nazara almak bilen alyp barmagyň zerurdygyna ünsjekdi. Döwlet başlarymyz kanun çykaçylyk ulgamyny tejribe alşmaga, halkara jemgyýetçiligini Türkmenistanyň garaşsyz ösüş ýoluny taryhy tejribesi we häzirki döwürde galanýan üstünlikleri bilen tanışdyrmaga ýardam edýän halkara hyzmatdaşlygy we parlamentary gatnaşyklary giňeltmegiň möhümdigini bellädi. Şeýlekem hormatly prezidentime halk maslahatynyň başlygy Milli Geňeşiň halk maslahatynyň işini mundan meýlekde kämilleşdirmek maksady bilen degişli resmi namalary ol çekdi. Hemde resmi namalary Sanul Gomarkaly Babaýewa iýerdi. Soňra hormatly prezidentime de vice-premier gelin ýadyby hemde onuň gödäwçi edýän düzümleriniň alam bilim, saglyk goraş, sport gomlarynyň we jemgyýetçilik guramalarynyň ýolbaşlaryny güni aragatnaşyga çagyrdy. İlki bilen saglyk goraş we derman senaty ministri Amany Pezow Tomut pasarynyň başlanmagy bilen baglykda ýurdumyzda din jarşy mögsüminiň gurulşy boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, abada milli tiýagatçylyk dolagyny Tomutky din jarşyň ýokary derejede gurulmagy üçin ähli öňler şäherlerini görmegiň zerurdygy barada aýdyp, keteleriň ýaýramana garşy görüşýän adatda nişar topary ýolbaşlyk edýän saglyk goraş we derman senaty ministri Amany Pezowa anyk tapşyryklar berdi.
Hudusanna deňde din jalma gelýänlere hükmany tanjym geçirişine, din jalş tagaldyş merkezleriniň degişde saklanşyna we umuman tomutky din jalşyň taýlygy üçin hat peýdaly geçirişine bir gödäwçiligi üpçün etmek tapşyryldy. Şeýle hem ilatyň arasynda tagdym durmuş ýörgelerini wagt etmek, dürli ketelleriň ýöňnal şäherlerini güýçlendirmek boýunça toplumlaryň işler artdyrmagyň derurdugy bellenildi. Soňra bilim ministri Gurbanow ýurdumyzda bilim özgertmelerini amala aşyrmak boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Hormat prezidentime hatabat diňläp, ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerine giriş synaklaryna hemde 2021-nji 2022-nji täze okuw ýylyna düýpli taýýarlyk görmegiň wajypdygyna üns çekdi. Täze okuw ýylynyň başlanmagyna çenli ähli mekdeplerde we okuw binalaryna awatlyş hemde timarlyş işler geçirilmeliler. Döwlet daşdyrmada okutmagyň täsir usullaryny işeň ornaşdyrmagyň, häzirki zamanyň bilim maksatnamalaryny we okuw serişlerini ulanmagyň ýüren ýökümdigini belläp, bilim edarlarynyň işini döwrüň tarapyna laýyk kämilleşdirmek, ýokary okuw mekdeplerini hojulyk gadaplaşygy usulyna geçirmek boýunça has anyk çäreleri görmegi taşyrdy. Soňra sport we ýaşlar teatry ministri Agam Radow ýurdumyzyň garaşsyzlygynyň şanly 30 ýylyk münasibetli geçirilmegi meýilleşdirilýän sport ýaşlaryny guramak boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Hormat prezidentime hatabat diňläp, köpçülikleriň beden terbiýe tagaldyş gereketini hemde sportda ýokary kazandanlary hasy ösdürmek, Türkmenistanlaryň ýaş neslini watançylyk ruhuny terbiýelemek boýunça işleriň netijelerini ýoklandyrmagyň derurdugy barada degişi görkezmeler berdi. Tanly ulgam arkaly jemgyçi guramalarynyň ýol başlarym, ulgamlaryna işleriň ýagdaýy hemde öňde golan jogapkärlik wezipeleri ýerine ýetirmek boýunça görülýän çäherler barada hatabat berdiler. Hormat prezidentime hatabatlar diňläp, jemgyýetimiň we döwletimiň durmuşyna fiýazy partiýalaryň hemde jemgyçi guramalarynyň eýleýän aýratyn orny belläp, büdümleriň ýol başlaryna, adamlaryň arasynda wagt netihat işlerini işin ýola goýmak, garaşly Türkmenistanyň içer we daşar fiýadatyny giňden beýan etmek, döwlet adam çenirden ýörülgi esatyna alınıp bolýan döwlet fiýadatynyň mazmunyny düşündirmek hemde aýratyn ýakmetli jemgyçilik fiýat şäherleri guramaçylyk geçirmek boýunça birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Salam hormatly minister kabinetining agzalary, biz şu minister kabinetining sany ulgam arkaly nowatdaky mejlisini geçirýär. Mejlisde taýýarlanan resminamalaryň taslamalaryna seredler şeýle käwrem beýleki soralar, maslahatlaşar. Hormat prezidentime sany ulgam arkaly geçirilýän ministrler kabinetiniň mejlisiniň gün tertibini lan edip, ilki bilen ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary müşrik we berdi. Vice-premier gödäwçi diýen gomnyň idaralaryna ýerine ýetirilýän işler ähli puwdoklarda telekeçiriň kuwatyndan netijeli peýdalanmak, hususy gomyň milli ykdysadyýetdäki paýyny artdyrmak hemde kiçik we orta telekeçiligi ösdürmek üçin şertler döretmek babatda görülýän çäreler barada hatabat berdi. Şunun bilen baglykda milli liderimiň garamagyna Mali we Ykdysadyýet ministrligi tarapyndan ministrlikler hemde puwdoklaryň dolanyş idaralary, vilayatleriň hemde Aşgabat şäheriniň häkimlikleri bilen birlikde döwletiň garamagyndan aýrylmagy hemde hususlaşdyrylmagy degişli bolan döwlet ýetişigindäki kärhanlar we desgalar boýunça geçirilen seljermeleriň netijeleri boýunça taýýarlanan teklip edilenildi. Mali we Ykdysadyýet ministrliginiň ýanynaky puwdogary merkez toparyň mejlisinde 21 sany desgany hususlaşdyrmak meselesine bellenlen tertipde seredildi. Hormat prezidentime hatabat diňläp, bazar gatnaşyklaryna tapgyrlaýyn geçmegiň amala aşyrylýan döwlet strategiýasynyň ileri turýan ugurlarynyň biridigini belledi. Şunda döwlet ýetişligindäki desgalary tapgyrlaýyn hususlaşdyrmagy, hojalygy ýöretmegiň döwrewap usullaryny işin ornaşdyrmagy, kärhanlary dolandyrmak boýunça ýetişliginiň dürli düzümlerini döretmäge aýratyn ähmiýet berilýär. Milli liderimiň ködürlüğünün teklipleri seljermegiň hemde bu işleri bildirilýän taraplara laýyklykda geçirmek üçin derur şäherler görmegiň mümkindigini aýtdy we şunun bilen baglykda vice-premier birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Abdurrahmanow gödäwçi diýen puwdoklarynaky işleriň ýagdaýy, çiň neftin we tebii gadan gaýtadan işlenýän mukdaryny artdyrmak, dünýä bazarlaryna bäsejge okyply ýokary hili önümleri öndürmek we daşar ýurtlary bermek boýunça görülýän şäherler barada hatabat berdi. Hormat prezidentimiň garamagyna Türkmenbaşydaky nefti gaýtan işleýän zawodlar toplumynyň çiň nefti satyn alma hakynaky kararyň taslamasy ödürlenildi. Resminama laýyklykda 2021-nji ýylyň dowamyna ýönümi paýlaşmak hakynaky alışyklar esatyna işleýän daşar ýurt kompaniýalarynyň 500.000 tonna çenli çiň nefti satyn almak gödüňli tutulýar. Hormat prezidentime hatabat diňläp, ýurdumyzyň durmuş ykdysadyň ösüşine tallamly goşunt goşmagy gönükdirilen neft gas toplumynyň netijeligini ýokarlandyrmagyň bugün möhüm wezipe bolup durýanyny belledi.
Döwlet başlarmady neft gablygymny diversifikasiýa ýol bilen ösdürmegiň, innowasion esasy onuň düzümini döwre baplaşdyrmagyň, ýurdumyzda hemde daşary ýurtlarda uly istek bildirilýän neft ýönümleriniň öndürilýän mukdaryny artdyrmagyň, bulgamyň ýöňünde goýulan wezipeleri üstünlikli çözmegiň ileri tutulýan urudugyny belläp, vice-premiere anyk tawşyklar berdi. Hormat prezidentime de degişli karara gol çekip, onu sanlyk markaly vice-premiere iýerdi we şol resmi namanyň düzgünleriniň talaby laýyk ýerine getirilmegini üpçül etmegi tapşyrdy. Soňra vice-premier hatawatyny dowam etmek bilen Türkmen gazynyň dünýä bazarlaryna iýerilmegini diversifikasiýalaşdyrmaga hemde gaz pudugynyň eksport kuwatyny puturandyrmaga, Türkmenistan Xitay gaz geçersini gurmaga we dünýädäki iň iri galkynç gaz känini tapgyrlaryny özleşdirmäge gönükdirilen taslamalary durmuşa geçirmek üçin Türkmen Gaz döwlet konserni tarapyndan çekilen daşary ýurt garz serişlerini gaýtarmak meseleleri boýunça hatawat berdi. Häzirki wagtda bu belgiler dolu gaýtarly. Bu barada Xitayň döwlet ösüş bankynyň Sinziyan şahamçası tarapyndan 2021-nji ýylyň 8-nji iýunyna resmi habar berildi. Hormat prezidentime hatawat dinläp, dünýä ykdysadyetindäki çylşyrymly ýagdaýa garamazdan görülen netijeli çäreleriň netijesinde Türkmenistanyň öz ösüşiniň ýokary depkinini, mali ykdysady durnuklygyny taklap galýanyny bellädi. Ýurdumyzda ykdysadyety döwre baplaşdyrmak hemde diversifikasiýa ýolu bilen ösdürmek, tanylgyma geçmek, ýokary tehnologiýaly tenagat ýönümçiliklerini döretmek boýunça giňerimli maksatnamalar üstünlikli amala aşyrylýar. Durmuşa geçirilýän özgertmeler gyzyklanma bildirýän daşary ýurtly hyzmatdaşlaryň ähleti bilen ýödary beýikli hyzmatdaşlygy şol sanyna neft gaz senagatyna hyzmatdaşlyk ösdürmek üçin giň mümkinçilikler açýar. Neft gaz toplamy milli ykdysadyetiň esasy puduklarynyň biri bolup durýar. Tebi gazyň gollary boýunça Türkmenistan dünýäde öňdäki orunlary elýär. Häzir ol Merkez Aziýa sebitinde mawy ýaňyzy berýän esasy döwletleriň gatarına girýär. Geosiýasatydan amatly ýerleşmegi hemde ulewadorod serişleriniň baý gorlarynyň bolmagy netijesinde ýurdumyz dürli gollar boýunça şol sanyna Ýewropanyň we Aziýanyň bazarlaryna gazyň eksportyny artdyrmak üçin ägir türlü mümkinçilikler ýeder. Bu ýolda durmuşa geçirilýän siýasat açyklyk, ýödary jogapkärçilik ýörelgeleri esasyna gurulýar. Dünýäniň energetika döwletleriniň gatarına girýän ýurdumyzyň baý ulewadorod serişleriniň dol derejede ulanmagy, watanymyzyň ykdysady kuwatyny puturandyrmaga, mehriban halkymyzyň abadançylygyny hasy ýokalandyrmaga hyzmat eder. Şunun bilen birlikde bu ulgamda amala aşyrylýan iri maýy goýum taslamalary, durnukly ödüş we abadançylyk maksatlaryna laýyk gelýän netijeli halkara hyzmatdaşlyk göstermäge ýardam edýär. Türkmenistan Xitay transmilli gaz geçirisi munyň aýdyň suwutnamasydyr. Onu müňilliklaryň dowamynda Ewraziýanyň halklaryny baglanşdyran beýik güpek ýoluny gaýtadan dikeltmek pikiri öz beýany tapdy. Şu ýylyň ýanwaryna Malay ýatagyna täze kuwatly gaz gysyjy bekediň işe girilmegi, Türkmen TV gazyny ulak möhletliň esasy Xitay Halk Respublikasyna agtybarly bermegini üpçün etmeň ýolyna möhüm ädim boldy. Xitaýyň öňdewaji tehnologiýalary ýa-da iri neft gaz kompaniýalary bilen birlikdäki işiň netijesinde am derýanyň kenar ýakasyndaky ýataklary gözlemekde we özleşdirmekde, TV gazyň uly gollaryna ýa-da galkynç gaz känine täze guýlary buraglamakda we gaz gaýtan işleýän zawotlary gurmakda ägir türlü tejribe toplanýardy. Hormat prezidentimiz Türkmenistanyň iri ykdysady hyzmatdaşlarynyň biri bolan Xitay Halk Respublikasy bilen gatnaşyklara ýokary baha berip, döwletimiziň iki taraply gatnaşyklary mundan meýlekde ösdürmäge uly ähmiýet berýänini bellädi. Şol gatnaşyklar strategik häsiýete bolmak bilen deň hukuklyk, ýödary hormat goýmak hemde birek-birek beýikliklerini berja etmek ýörelgelerini esaslanýar. Döwlet başlarmada Türkmenistanyň daşary ýurt garz serişlerini öz wagtyna we dol meçherde gaýtaranyny bellädi. Munun özi ýurdumyzyň ykdysadydan kuwatly we guruply öz istiralen borçnamalaryna agrarly hemde jogapkärlik çemeleşýän döwlet döwün örkezýär. Bu bolsa garaşsyz hemişilik bir tarap watanmadan dünýädäki awraýyny has artdyrýar. Hormat prezidentimiz vice-premiere gazlygymyna bar bolan döwletara alaçyklaryny durmuşa geçirmäge, täze ýödary beýikli birlikdäki taslamalary amala aşyrmaga degişli birnäçe anyk tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Oraz gelip, ýurdumyzda suw tünçligini gowlandyrmak, suw serişlerini netijeli peýdalanmak we goşmaçy suw gorlaryny döretmek boýunça alınıp bolýan işler barada hatawat berdi. Ýurdumyzyň suw hyjylygyny ösdürmek, onuň maddi enjamyn büniýadyny hasy puturlandyrmak hemde bu pudugy döwrewap tehnologiýalar ornaşdyrmak boýunça görülýän çäreler barada aýdyldy. Bu wagtda ýöňde duran wezipeleri öz wagtyny ýerine getirmek maksady bilen Türkmenistanyň suw hyjylygy baradaky döwlet komiteti tarapyndan derur suw göterjileri elektrik enjamlaryny, ähtiýaçlyk şaýlaryny we tarpeji serişlerini satyn almak boýunça bäseş geçirilýär. Şunun bilen bir gatarda vilayetlerde täze suw hudanlaryny gurmak hemde bar bolanlarynyň gögrümlerini giňeltmek boýunça işler alınıp barlýar.
Hormat prezidentime de hatabat dinläp, suwdan oýlançykly peýdalanmagyň Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň möhüm urudygyny belledi. Munyň özi ilkinji nowatda oýsanagy toplamyny diýip gündäsdirmek, daşky şow goramak we ilaty arasagy suw bilen ýygyderli üpsün etmek baradaky wezipeler çözmek bilen baglanyşyklydyr. Giňerimli suw hojuluk taslamalarynyň üstünlikli durumça geçirilmegi buğdoýyň, paxtanyň hemde beýleki obagjylyk öňümleriniň ýönelişiniň möçürlerini artdyrmaga we ýurdumyzda adyk bolşugyny has üpsün etmege, o senagat lowamynyň eksport kuwatyny putrandyrmaga ýardam berýär. Şunun bilen baglykda hormatly prezidentimiz ekrançyk meýdanlaryny özüç suw bilen üpsün etmek, teňki binýady kämilleşdirmek, tuwarymly ekrançykda häzirki zamanyň suw tygyjytlaryjy tehnologiýalaryny ornaşdyrmak, suw teňki deskalaryny gurmak meselelerini üns merkezinde taklamak babatda vice-premieri anyk tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Durduliýew semendiň täze görnüşleriniň öňünçligini ýola goýmak hemde olaryň ýöndürilýän mukdaryny artdyrmak boýunça geçirilýän işler barada hatabat berdi. Tenagat we gurulşyk önümçigi ministrligi puwdagy ösdürmek, daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan önümleri, hususanna ýurdumyzda amala aşyrylýan gurulşyk işleri hemde ykdysadyň beýleki puwdaklar üçin zerur ýokary kelli gurulşyk serişlerini çykarmak, döwrewap tehnologiýalar bilen injamlaşdyrylan täze zawodlary ulanmaga girdmek, yerli mineral çyg mal serişleriniň esasyna ýönüm öndürmek boýunça ýöňde goýulan wezipeleri ýerine getirýär. Ministerliň garamagyna sement zawodlaryna aktiv mineral goşunlary bolan täze görnüşli Portland sementiniň örümçigi ýola goýuldy. Balkan kän müdirliginiň Ufra ýatagynyň we Lewap vilayatynyň döwletli trawynaky Akbuluk meýdançasynyň dagjynçlary bu örümçig üçin çygymal bolup hyzmat edýär. Bu mineral daşlary özüniň fizik we himik käýfiýetleri bilen tapawutlanyp ýokary kelli sement öndürmäge mümkinçilik berýär. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzda sarp etjileri zerur ölümler bilen üpsün edip bilýän kuwatly gurulşyk senagatyny kemale getirmegiň zerurdygyna ýene dergedek ünsçekdi. Döwlet başçylygynda puwdagyň kuwatyny ýygyderli artdyrmagyň hemde ýurdumyzda we daşary ýurtlarda ulislegden peýdalanýan ýokary kelli gurulşyk serişleriniň öňdürüşini köpertmegiň möhümdigini belläp, vice-premieri birnäçe anyk tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Ýewedif gözegçige diýen ulug aragatnaşyk toplamyna, şol sanyna raýat aviasiýa alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Şunun bilen baglykda ulug geçirgeleriniň mümkinçiliklerinden netijeli peýdalanmak, üstsaşy howa gatnawlarynyň ýyglygyny artdyrmak we çägini giňeltmek, bu ýolgamda edilýän hyzmatlaryň bäsejige ukyplylygyny hemde hilini ýokalandyrmak boýunça görülýän çäherler barada hatabat berildi. Şu maksatlar bilen halkara tejribesinden ugralanyp, döwlet başçylygymyzyň 2009-njy ýylda gol çeken buýrugy bilen tasdiqlanýan Türkmenistanyň howa geňişligini peýdalanmak üçin targatnamalary bermegiň möhletlerini hemde daşary ýurtlaryň howa gemleriniň onuň çägine gonmagynyň düzgünlerini kadrlaşdyrýan tertibi döwrewaplaşdyrmak we oňa degişli üýtgetmeler girmek teklip edilýär. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, Türkmenistanyň çäk taýdan üren amatly ýerleşmek bilen tebit-temde iklim ähmiýetli möhüm ulug üstsaşyr we logistik merkezi hökümine eýilýän orny puwtalandyrýanyny belledi. Döwlet başçylygymyz bu ulgamda ägir tuly kuwaty bolan ýurdumyzyň ýödary beýiklikli halkara hyzmatdaşlygy üçin hemişe açykdygyny aýtdy. Giňerimli işleriň geçirilmegi hemde ýeri taslamalaryň amala aşyrylmagy netijesinde ýurdumyzda döwrewap düzümler edildi. Munyň özi uluglaryň ähli görnüşleri boýunça şol sanyna üstsaşyr howa gatnawlary ulgamyna daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen netijeli gatnaşyklar üçin giň mümkinçilikler açýar. Hormatly prezidentime de bular barada aýtmak bilen vice-premieri anyk tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedowa medeniýet tepdelerining çäklerini Lewap vilayatyna geçiriljek çäherleri görülýän taýýarlyk barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiň kararyna laýyklykda 22-27 iýun aralygynda Lewap vilayatyna geçiriljek dürüjlük çäresiniň maksatnamasy dürli çäreleri özüne jemleýär. Medeniýet tepdelerine gabatlanyp, vilayatda durmuş medeni maksatly deskalaryň, şol sanyna Kerki şäherine howa menziliň, Türkmenabadda Türkmeniň Agoý binasynyň we Farawe trawyna çağılar dünýäsi medeni din jarş merkeziniň açyş tawarlaryny geçirmek meýilleşdirildi. Medeniýet göýsüniň o dişgarlarynyň hemde Magtymul Pragynyň şyhret günü münasibetli dürli mazmunly birnäçe çäherler guralar. Magtymul adyna Milli Saýly drama teatryna täze sahnalaşdyrylan Gülbilbil operasynyň ilkinji görkezilişi bolar. Vice-premier medeniýet tepdelerining çäklerini meýilleşdirilen dagryl çäherleriň degişli maksatnamalaryny hormatly prezidentimiň garamagyna götürildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýerel geçirilýän dürüjlük çäresiniň ähmiýetini belledi.
ol yurdumyzyň medeniyetiniň we sünötiniň güllebisýanynyň milli ruhy mirasymyzy dünýäde giňden wagt etmek we gorap taklamak boýunça alınıp balyan netijeli işleriň aýdyň suwutnamasyna urildi. Hem de bu ulgamy hasy ösürmäge itergi berip, täze wekilleri ýüze çykarmaga ýardam berýär. Hormatly prezidentime de halkymyzyň öýe bolşy diýip desurlarynyň jebisliginiň we berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň dürüjlük güýjüniň aýdyň beýan edilmegi üçin medeniýet hepdeliginiň täze durmuş maksaty lesgalaryň açyş tawarlarynyň geçirilmeginiň ýokary guramaçyk derejesini üpçün etmegi tapşyryp, bu wagtda vice-premieri degişi görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Glejew Türkmen Haly Döwlet Birleşiginiň haly kärhanlarynyň işini kämilleşdirmek boýunça alınıp balyan işler barada hatabat berdi. Halkymyzyň milli gymmatlygy bolan halçylyk sünneti berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ägir türlü üstünlikler gadandy. Häzirki wagtda Türkmen Haly Döwlet Birleşiginiň düzümine jemi 11 kärhana girýär. Milli el halçylyk işini hasy ösürmek we kämilleşdirmek boýunça bir näçe anyk teklipler hormatly prezidentimiziň garamagyna güdürlendi. Vice-premieriň belleşýäli beýçäreler ýokary kelli haly önümleriniň düredilmegine, dokulan hallara islegiň ýokallanmagyna we ýerlenýän mukdarynyň artmagyna, ýüpek-ýüplükleriň hemde önümçükde bolan beýleki terişleriň oýlanşykly peýdalanmagyna we ahyrky netijede kärhanalaryň ykdysadydan has netijeli hereket etmegine, düşeňitleriň we giýdejleriň göçleriniň ýokallanmagyna ýardam berer. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ajaýyp halçylyk günärini hasy kämilleşdirmegiň we giňden wagt etmegiň, ýurdumyzyň halçylyk budugynyň önümçük düzümini kämilleşdirmegiň hemde halçyk gelin gyýlaryň netijeli zähmet çekmegi we dürüjlük pikirleriniň amala aşyrylmagy üçin munasyp şertler döretmegiň möhümdigini bellädi. Döwlet başlarymyz hüdürlenýän teklipleriň wajypdygyny çekip, ýokary kelli haly önümleriniň öndürilýän we eksport edilýän mukdaryny köpertmek hemde dünýä bazarlaryna çykaryşyny işiň öňe ilerletmek boýunça alınıp balyan işleriň netijeligini mundan meýlekde artdyrmak babatda vice-premieri anyk tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Gelin Ýadow Türkmenistanyň ýaşlarynyň arasynda ilmi işler boýunça geçirilen beýäsleşiň jemleri hakyna hatabat berdi we döwlet başlygynyň garamagyna degişi kararyň tasabat nedürledi. Her ýylda geçirilýän diýip bolan beýäsleşik ýurdumyzda 12-nji ýunyna dawraly ýagdaýda bellenýän Ilimler Güni münasibetli Ilimler Akademiýasy hemde magtumladynaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeş tarapyndan guruldy. Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmagyň watan ýylyna almy beýäsleşik alman hemde tehnologiýalaryň ileri tutulýan 6 ugru boýunça geçirildi. Olaryň ataryna nanotehnologiýalar, himiki tehnologiýalar, täze materiallary öwrenmek we energetika, biotehnologiýa, molekulyar biologiýa, uwabagçylygy, ekologiýa we genetika, maglumat we aratnaşyk ulganlary, kompýuter tehnologiýalary, häzirki zaman lukmançylyk we derman serişleri öňdürmek tehnologiýalary, innovasiýon ykdysadyýet, insan-perwer ilimleri ugullary bar. Aglan edilen beýäsleşige ýaşlaryň jemi 1053 gatnaşyp, baýrakly orunlara ködürlenilen ýaşlaryň 57-si, 32 talip hemde 25 ýaş alim beýäsleşiň ýeňjiligine munasyp görüldi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ähli döwürlerde dünýäde bolup geçýän oňun özgertmeleriň ählisiniň esasy bolup hyzmat eden almyň özüne aýratyn ähmet berilýänini beledi. Häzirki döwrüň talaplaryny nazara almak bilen alam lugamy düýpli özgertmek iş başlandy. Şol özgertmeler bolsa, almy işläp taýýarlamalaryň netijelegini ýokallandyrmaga, geljegi ugurlarda düýpli we amaly almy barlyklary işin geçirmäge, ýurdumyzyň almy barlyk edaralarynyň hemde ýokary okuw mekdepleriniň maddi enjamyň binýadyny hasy puwturlandyrmaga gönükdirlenler. Hormatly prezidentimiz ýaşlaryň arasynda her ýyl geçirilýän almy işleriň beýäsleşiginiň ýurdumyzyň ilmini giňden wagt etmäge, häzirki zaman jemgyýetine onuň oruny artdyrmaga ýardam edýänini belläp, degişi karary gol çekdi. Hemde ony Watan Habarlary vice-premieri berdi we almy beýäsleşigiň ýeňjilerini tiýlaglamak dabrasynyň ýokary guramaçyk derejesine geçirilmegini üpçün etmegi tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Daşary işler ministri Meredow, Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutynyň işini kämilleşdirmek boýunça alınıp balyan işler barada hatabat berdi. Şoň bilen baglykda bu ýokary okuw mektebiniň hormatly prezidentimiziň milli diplomatiýa mektebinde öğretmek baradaky başlangyjynyň esasyna hemde döwlet başlarymyzyň 2008-nji ýylyň martynda gol çeken permany laýyklykda döredilendigi bellenildi. Häzirki wagtda halkara gatnaşyklary institutyny fakultetleriň 4-si, kafedralaryň 6-sy, merkezleriň 3-si hereket edýär. Milli liderimiziň ýurdumyzyň diplomatik gullugy üçin hünärmenler taýýarlamak ulgamyny özgertmek boýunça birin tapşyryklaryny ýerine ýetirmek maksady bilen degişli teklipler işlenip taýýarlandy.
Hudusanna 2 baskançakly bakalavr we magistr bilim maksatnamasyna geçmek üçin öňümizde okuw ýylyna ýokary okuw mektebinde tülegli saatsa käbir uglary açmak teklip edilýär. Gelecek ýyllarda beýle günärler boýunça şu saatsa okutmak hemde instituty hojalyk gataplaşygyna geçirmek gözüňde tutulýar. Şunun bilen birlikde halkara gatnaşyklary institutynyň düzümini kämilleşdirmek bilen baglykda täze okuw bölümlerini, şol sanna ýokary okuw mektebiniň ýanyna ýaş diplomatlaryň mektebini, strategik barlyklar boýunça ilmi merkezini açmak, şeýlik hem tanylganlar we kommunikasiýa bölümini döretmek maksadyla gataplanýar. Hormat prezidenti we hatabat dinläp, halkara gatnaşyklary institutynyň taýýarlayan ýaş hünärmenleriniň ýakyn geljekde daşary ýurtlarda awraýly halkara guramalaryna dünýäniň ykdysady, insanperwer, hukuk we maglumat geňişliginde Türkmenistana münasip wekilçilik etmeligini bellädi. Watanymyzyň daşary täsirini ýigderli amala aşyrmak türkmen diplomatlarynyň işiniň esasy we aýratyn jogapkärlik wezipesidir. Oňun beýtaraplyk, paragatçyk süýjülük, hoşniýetli goňşulyk hemde giň netijeli hyzmatdaşlyk ýörelgeleri daşary siýasatyň esasyny düzýär. Milli liderimize ýokary okuw mektebine talipleriň häzirki zaman bilimlerini hemde taýlap bilen hünärler boýunça hünär tälimlerini, ýöňde barjy sany tehnologiýalary ýöýleşdirmekleri, bilimini ýokarlandyrmaklary, orda şolum bilen meşgulanmak üçin ähli şertleriň üpçün edilmeligini bellädi. Soňra bilim alan ýaş hünärmenler ýurdumyzyň daşary ýurtda hyzmatdaşlary bilen netijeli gatnaşyklary ösdürmäge, Türkmenistanyň umuma wadançylygynyň bäfitlerine laýyk gelýän dürüjlikli başlangyçlaryny ilerletmäge talamly goşunt goşmalylar. Döwlet başlarymyz hödülünün teklipleri makullap, vice-premieri ýurdumyzyň diplomatik gullugy üçin ýokary hünärli hünärmenler taýýarlamak boýunça işleri ýygyderli dowam etmegi tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, ýokary gözegçilik idarasynyň başlygy Berdimuhammedow, hormatly prezidentimiň tapşyrygy boýunça şu ýylyň 9-10 iýun aralygyna hökümet wekiliýetiniň Birleşen Arap Emirliklerine amala aşan gulluk iş taparynyň netijeleri barada hatabat berdi. Taparyň çäklerini Türkmen wekiliýetiniň Abu Dhabi'niň mirasçy şahzadasy, Birleşen Arap Emirlikleriniň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başlygynyň ornatary Şeyh Muhammed bin Zayed Al Nahyan, Birleşen Arap Emirlikleriniň premier ministriniň ornatary, prezidentiň işleri boýunça ministri Şeyh Mansur bin Zayed Al Nahyan hemde Birleşen Arap Emirlikleriniň daşary işler we halkara hyzmatdaşlyk ministri Şeyh Abdullah bin Zayed Al Nahyan bilen duşuklar geçirli. Döwlet gatnaşyklarynyň geljegi baradaky pikir açmalaryň çäklerini giňerimli gullar boýunça Türkmen emirlikler hyzmatdaşlygynyň diýipgünli ösüşi bellenildi. Munyň şeýle bolmagyna ýokary derejedäki ýygyderli we anaşmak syýasy gatnaşyklary ýardam berýär. Şonuň bilen birlikde iki taraplaryň hyzmatdaşlygy Hyzgysanyna tüwda ykdysady we maýy goýum ulgamyna hasy puturlandyrmagy iki dostlukly döwletiň gyzyklanma bildirýänligi beýan edildi. Duşuklaryň dowamyna energetika, ulag, maýy goýum, owagy jogulganlaryna we beýleklerde gatnaşyklaryň gerimini geňeltmek nukdaýy nazaryndan Türkmen wekiliýetiniň Birleşen Arap Emirliklerine şu saparynyň ähmiýeti bellenildi. Şonuň bilen baglykda Dubai şeherine geçirilmegi meýilleşdirilýän Expo halkara sergisiniň möhümdigine aýratyn üns çekildi. Bu serge Türkmen tarapy işen gatnaşmaga taýýarlyk görýär. Birleşen Arap Emirlikleriniň daşary siýasat idarasyna aralyk maslahatlaşylan meseleleriň hataryna halkara we tebit gün tertibine degişli möhüm meseleler boldy. Taparyň çäklerine şeýlik hem Türkmen wekiliýeti Abu Dhabi'niň ösüş gazinasynyň baş direktori Muhammed Saif Al-Suwaydi bilen duş geçirdi. Onuň başynda Türkmen emirlikler gatnaşyklarynyň işin käseti bellenildi. Bu wagtda şu ýylyň fevralyna Türkmenistanyň hökümeti bilen Abu Dhabi'niň ösüş gazinasynyň arasynda gol çekilen iki taraplaryň resmi namalaryň wajypdygy bellenildi. Munyň özi sewda ykdysady we maýy goýum gatnaşyklaryny giňeltmäge ýardam bermäge görükdirilenler. Şeýlik hem gaz kemiýe, mali we ulap pudoklaryna ýurdumyzda emirlikler tarapyndan gatnaşmagyna amala aşyrylmagy meýilleşdirilýän taslamalary durmuşa geçirmek boýunça anyk çäreler ara alınıp maslahatlaşyldy. Taparyň çäklerine birlikde taslamalary durmuşa geçirmäge görüktirilen bir näçe iki taraplaryň resmi namalara gol çekildi. Hormatly prezidentime hatabat dinläp, Birleşen Arap Emirlikleriniň Türkmenistanyň öňden gelýän hemde ýeri sewda ykdysady hyzmatdaşlygyny belledi. Soňky ýyllarda netijeli döwlet gatnaşyklary täze hile we anyk mazmuna eýe bolup, ýygyderli ösürilýär. Biziň ýurdumyzda galdyp alýan peýdal serişdeleriň gollary boýunça dünýäniň iň baý döwletleriniň biri bolup durýar. Bu bolsa dürli gullarda tagallalary netijeli birleşdirmek üçin beru şertler döredýär diýip döwlet başçylaryna aýtdy.
Hormat prezidentimiz Türkmen emirlikler gatnaşyklaryny pugtulandyrmagyň mümkindigini belläp, ýödary eksport import mümkinçiligini artdyrmak, harit dolanşygynyň möçürlerini köpertmek hemde ykdysady hyzmatdaşlygy işeňleşdirmek maksady bilen iki ýurdun wekiliyetleriniň arasynda geňeşmeleri ýygyderli geçirmegi taşyrdy. Döwlet başlarmada Türkmenistanyň wekiliyetiniň Birleşen Arap Emirliklerine bolan gulluk iş saparynyň netijeleri boýunça ol çeklen iki taraplaryň resmi namlaryň ähmiýetini öňe çekip, vice-premieri ýokary gödegçilik idarasynyň başlygyna gadanlan hökümetara alışyklarynyň durmuşa geçirişine degişli meseleleri üns merkezine taklamagy tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary Amanow, harby we hukuk goraýjydarlar tarapyndan hormat prezidentimiziň tanylgama geçmek meseleleri boýunça kararlaryna kesgitlenen wezipeleriň ýerine ýetiriş barada hatabat berdi. Ýa-da gulluk işlerine peýdalanmak üçin bitegi maglumat gollaryny döretmek, maglumat telekommunikasiýa torlaryny giňeltmek, elektron resminame dolanşyklygamy ornaşdyrmak, maglumat kiber howpsuzlygyny üpsün etmek üçin programma ýenjamlaryň serişleri gurnamak boýunça işler dowam edýär. Bu işleriň çäklerine degişli harby we hukuk goraýjydarlar tarapyndan raýatlary berilýän hyzmatlary, resminamalary tanlaşdyrmaga mümkinçilik berýän ulgamlar işe girilýär. Şoň bilen baglykda hyzmatlary amala aşyrmakda, jemgyýetçilik howpsuzlygyny üpsün etmekde netijeli bolan tanylgamlaryň işe girilýändigi habar berildi. Awraýly halkara guramalar we daşary ýurtlaryň ordaş tizimleri bilen hyzmatdaşlykda degişli bolanlarda ýöňdewazy tejribäni öwrenmek we işiň ulanmak maksady bilen halkara hyzmatdaşlygyny pugtulandyrmaga gönükdirilen işler alınıp barylýar. Birleşen Milletler Romasynyň ödüş maksatnamasy hemde Tügda we Şoýunça konferensiýasy bilen hyzmatdaşlykda ýurdumyzyň daşary ykdysady işine gatnaşýan ministrlikleriniň we pugdaklaryň dolanyş idaralarynyň arasynda gümrük amallary boýunça bir penjere ulgamny döretmek ornuny işler dowam edýär. Vice-premier resmi we internet web saytlary hemde degişli ýokary höküm mekdepleriniň okuw usuliýet işlerine iňte tehnologiýalary esaslanýan tanylgamlaryň ornaşdyrylyp, tanly bilim portallarynyň elektron kitapxana ulgamynyň düredilendigi, online görnüşinde tapaklary geçirmekligiň ýoly goýulandygy barada habar berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, döwletimiz tarapyndan garaşsyz hemişelik bir tarap Türkmenistanyň goranma hukukyny pugtulandyrmak, milli ýaraglyk güýçlerimizi döwre baplaşdyrmak, harby we hukuk goraýjydarlaryň işini mundan meýlekde kämilleşdirmek meselelerini hemişe uly üns berilýänini beledi. Bu ýolgamda amala aşyrylýan özgertmeleriň esasy wezipesi harby we hukuk goraýjydarlaryň öňünde durýan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmek üçin şertler döretmekden ibaratdyr. Şoň bilen baglykda döwlet başlarymaz tanylgama geçmek boýunça ýöňde bolan wezipeleri takyk ýerine ýetirmegiň möhüm talapdygyny öňe çekdi. Hormat prezidentimiz döwrebap maglumat kommunikasiýa tehnologiýalarynyň ulanmagynyň, bu idaralaryň harby gullukçylarynyň hemde işgärläriniň üstüne ýüklenilen wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmekler üçin uly mümkinçilikleri açýanyny aýtdy. Döwlet başlarymaz bu gurda gödegni tutulan meýilnamalaryň durmuşa geçirişine berip gödegçiligi üpsün etmegiň zerurlygyny çekip, vice-premieri Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretaryna bir näçe taşyklary, şol sanyna işgärler dönemini pugtulandyrmak hemde bu idaralaryň işgärleriniň hüner derejesini ýygyderli ýokalandyrmak bilen baglanşykly taşyklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz tanylgama arkaly geçirilýän Ministrler Kabinetiniň mejlisine gatnaşyp izlenip şeýle diýdi. Hormatly Minister Kabinetiniň agzalary. Ertir yedi diyarımızda alamlar günni davaları yağlaydı. Bellek geçer. Neyse güneşi bay berekettem Temmuz pasının ilkinci günlerinde davaları verilen alamlar günü bilen tüy sürekten gultaya. Büyük karaştırmamın 30 yılında şahane vakalar bilen davalanmayan Türkmenistan parakasının anlaşma vatan yılına bir bayramçının şahane geçirilen çevreden mehruan halkıma değil. Aratinin yurdumuzun almi cemiyetçilerini büyük işlere kalkanlar. Bir karar devletimizde kazanılan üstünlükleri çekti. Bu sonuç duygularını dürütçöktün hem bir ananya. Cemiyetimizin hem devletimizin ötüşünün hareketlendirisi yok bununla bir yurdumuzda alman hem tehnikanın bütüğü hem de öyle ötesinin üpçün edilýän almy tehniki tiyaratymyzy üstünlikli alyp barýar. Almyň hem tehnologiýalaryň ileri tutulýan uğurlary boýunça geçirilýän baralıq netijelerini ölümçülüğünü ornaşdyrmak, döwre senaat kärhanalaryny döretmek, aksaýaty san ulgama geçirmek bilen hem durnukly ykdysady ötüşi gazanýar. Kuwatly ykdysady.
almy medeni mümkinçilikleri olan hem döwlet tökbünde garaşlyk hemişelik bir tarap Türkmenistanyň dünýä bileşigindäki aýryny has hem potulandyr. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2020 ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösürmek maksatnamasyna laýyklykda alym olganyň kuwwatyny, adamyň bilim mümkinçiliklerini artdyrmak bilen ykdysadyýetimiziň innovasiýalary, tehnologiýalary we öňde barjy tejribeleri dayanýan hem ösüşini üçin etmäge mühim ähmiýet berýär. Hem şonunla birlikde Türkmenistan Ulumlar Akademiýasynyň garamagyndaky institutlarda pudoklan almy bagly idaralarynda, ýokary okuw mekteplerinde, nana, himiýa, kompýuter, härki zaman lukmançylyk we dirman terişlerini öňürmek tehnologiýalary. Täze materiallary öwrenmek, energetika, biotehnologiýa, molekulyar biologiýa, owa hojalygy, ekologiýa we genetika, maglumat we aragatnaşyk ulgamlary, innowasion, ykdysadyýet, insanpärwer alymlar ýaly ileri tuturlan ogullarda netijeli işler anyp barýar. Alym podogyny degişli döwlet maksatnamalaryny tapgyrlaýyn amala aşylmaň netijesinde ýarky zaman tehnologiýalaryna, sanly bilimi, öňde barjy tejribe esaslanýan adam mümkinçiligini ýygyderli, kämilleşdirli. Ekologiýa taýdan arasda we galanysyz ykdysady önümçilik düýümler, kuwwatly zawod hem fabrikler guruldy. Garagyň sährasyň hem Hazar deginiň ösümlik we haýwan dünýäniň gymmatly we görnüşlerini gorap saklamak. Alternativ Türkmen köýüni we onuň şor, suwa kawalaryny, oguzurlygyny peýdalanmak. Aralyň TV hem helakçylygynyň öňüne almaga gönükdirlen täze tehnologiýalar döredildi. Türkmen toprağının köp dertler em bolan mineral suwlaryny, beceriş parçalıklarını we dermanlyk ösümliklerini ulanmak hem almy esaslary işler taýýarlandy. Ine ýerli çiýe mallardan ýokary hili derman terişlerini öndürmegi ýola goýuldy. Miwa, irimiş, gök hem bak şekillerinin, dowurlaryň, garamallaryň, düýelerin, guşlaryň we barlyklaryň hem täze tohumçylygy döredildi. Türkmen halkynyň emele gelişiniň we hem ösüşiniň gözdaşlary. Onu da gadymy orta asyrlar. Täze tarihdaky Türkmen döwletleriň kemaly geliş we ösüşi tarihi. Büyük Büyük yolun uğruna yerleşen, tarihi medeni ýadyýarlyklarymyz, dilimiz, edebiyatımız, medeniyetimiz ve sunatımız almesafda ýygyderli öwredilýär. Her zaman bilimlerinin ve alımlarının dünyanın ykdysady, medeni, innowasion ösüşlerini gönükdirmegi, parahatçylykly, dostlukly, hoşniyetli gatnaşyklary ýoly goýmaň ören mühim şerti bolupdyr ýa. Şu nokta nazardan biz alym, bilim we innowasion tehnologiýalary wagtda Birleşen Milletler Guramasy, beýleki ýer halkara guramalar hemde adaşar ýurt döwletleri hem hyzmatdaşlygymyz ýygyderli potulanlar ýa. Hormatly Mr. Kamyanyň awalary, hormatly armlar, mendebe alymlar hem öwgüne bilen ýendirgädek tüýserekden agurtlaýar. Hormatly Mr. Kamyanyň awalary, hormatly armlar, men siňärliňe bir jan sağlyk, awadan hem bagtyar durmuşy. Alym hemde dürüjlük işlerinde de bolsa, bundan belekde täze we üstünlikler hem açyşlary tüýserekden alýar. Onu Mr. Kamyanyň awalary biz şunuň bilen fan ulam arkaly Mr. Kamyanyň nowatdaky mejlisini geçirip gutarýar.
men äkliğinde esas iyi yurt perfekti alıp baran işlerinde üstünlükleri alıyor. Sağ olun. Indi bolsa hormat prezident bilen Türkmenistanyň Harby Akademiýasynyň, Türkmenistanyň Gorunlyk Ministrliginiň beýik sapar Murat Türkmenbaşadyň näki Harby Institutynyň, Türkmenistanyň Gorunlyk Ministrliginiň Harby Deňiz Institutynyň, Türkmenistanyň Serhede Institutynyň, Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Institutynyň, Türkmenistanyň İçeri işleri Ministrliginiň Institutynyň we Murat Garif adyna Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Universitetiniň Harby Lukmançylyk fakultetiniň uçurumlaryny, serkerdelerini hemem professor mugallimlerini iwren gutlaw bilen tanış edýäs. Mehriban uçurumlar, sizi Türkmenistan parahaçylygyň we anşmaň watan ýylyp olandyran ýyllar, garaşsyz hemişelik beýtarap Türkmenistan watanymyň mukaddes garaşsyzlygyny, döwlet öz ýytýarlygyny, çäk bütünlüğini, konstitusiýon guruluşyny, ýurdumyzyň howpsuzlygyny, jemgyçilik asudygyny, milli kanunçylygymyzy ygtybarly gorumagy üpçün etmek üçin ýokary serkerdeler düzümini we işgärler taýýarlayan Harby Akademiýany, hemem ýokary bilimli hünärmenler taýýarlayan ýokary okuw mekdeplerini üstünlükli tamamlamaňyzy, ýokary hünär bilimine, ilkinji serkerdelik derejesine eýe bolmaňyzy, zähmet ýoluny hemem gullugy gadam basmaňyzy bilen tüýsürükden otlaýan. Garaşsyz watanymyzyň edermen gerçekleri, ideýi watanymyzyň iň täze taryhyndan, häzirki düşlerimiziň ählisi mukaddes garaşsyzlygymyz bilen aýrylmaz baglanyşydyr. Garaşsyzlyk ata-babalarymyzyň merdany bederlerimiziň asarlar boýu eden arzularynyň mysal bolup, bütün ýer ýüzüne dabaralmasydyr. Şöylem mukaddes garaşsyzlygymyzyň şanly 30 ýyllygyny ullan toýlaýas. Tarih üçin uzak bolmadyk döwrüň içinde hemişelik beýtarap Türkmenistan döwletimiz ykdysat taýdany kuwatly döwlete öwrülip, halkara geňişligindäki ornuny hasam berkitdi. Sizi Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň şanly 30 ýyllyk bayram münasibeti geçiriljek dawraly harby ýürüýüşiňe ýokary derejede gurulmak üçin häzirden gowy taýýarlyk görmeliňiz. Dawraly harby ýürüýüşden bu ýysançly başlangydy bilen tutup ruh berentlik, hemem ýokary söwüşýän ruh bilen geçmeliňiz. Milli goşulmadyň gorunç ukuwyny, hemem harby kuwadyny, garaşsyzlyk ýyllar içinde geten bilen sepketlerini dünýä jemgyçiligine äşkär etmeliňiz. Önemli gadamlaryňyz bilen merdany ata-babalarymyzyň şuňky nesilleriniň gaýratyny, edermenligini, hemem watana wepalygyny görkezmeliňiz. Sizi ata watanymyzyň harby howpsuzlygyny, çäkleriniň bütünlüğini üpçün etmegiň harby syýasy, harby ykdysady hemem harby strategik esaslaryny kesitleýän, harby doktrinamyzdan uralyp, mukaddes garaşlygymyzyň gadanlaryny, hemişelik beýtaraplyk hukuk ýagdaýymyzy berk goramalysyňyz. Ýurdumyzyň konstitusiýon guruluşyny raýatlamadan awadan hemem bagtyar durmuşyny üpçün etmelisiňiz. Merdana watan guruluşlary, garaşsyz hemişelik beýtarap Türkmenistanyň ýüregi hasaplayan Aşgabat bugünkü güni dünýäde parahaçylygyň şäheri diýilip ikrar edilýär. Gün saýyn täze keşfe girýän gözel paýtagtymyz Guinness'in bütün dünýä rekordlar kitabyna da münasip orny ereýär. Şu ýyl bize Aşgabat şäheriniň dördülmeginiň 140 ýylyny şöhratlandyryp, ýokary derejede belläp geçdik. Bu bayramçylygyň şanyna bagşlanyp geçirilen şäherler hemem dawralar bolsa, ak arzuwlaryň amala aşýan şäheri bolan Aşgabatyň dünýädäki ornuny hasam berkitdi. A dawrany hasam belinde oturdy. Spordyň, sagdynlygyň hemem ruh berentligiň şäher hökmüne ikrar edilýän paýtagtymyzda şu ýyl geçiriljek iki sany uly halkara sport ýarşy, Davis'in kubu urnaky halkara ýarşyň tapgyry, hemem wadatrek boýunça dünýä çempionatynda bu üstünlükleň üstün getirer. Sizin halkara derejedäki bu ýarşylaryň guramaçylykly geçirilmegine münasip goşunt goşakdyňyzda ýarşlara işe gatnaşyp, üstünlükli çykyşlaryňyz bilen ideýi watanymyzyň halkara awraýany hasam belinde oturjakdyňyzy berk inanýan. Hormatly serkerdeler, professor mugallimler, bütün dünýäde innovasiýanyň, alymy hemem tehnologiýanyň, şolsany harby tehnikanyň ösýän döwründe ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerinde okuw terbiýeçilik işleriniň geçirilişini kämilleşdirmek, okuw usuliýet işlerini iň täze tehnologiýalary ornaşdyrmak, internet hemem elektronik kitapxana urganlaryny geňden peýdalanmak, harby watançylyk terbiýesini puturlanmak zerur bolup durýar.
Şoňa görä ýa-da watanmyzda bilim bermeň ähli basgançaklaryny ýokary keldi. Elektron maglumatlar bilen üçinetmek, sanly serişleri giňden peýdalanyp, bilimin mazmunyny baýlaşdyrmak, hilni dünýä derejesine laýyk getirmek maksadydan sanly bilim ruhumy ösürlýär. Size şeýle mümkinçiliklerden peýdalanyp, ukutmagy usuliýetini kämilleşdirip, alymyň iň soňky gazananlary hemem ukutmagy innowasion usullary arkaly her bir harbat halybyň bilime, alymy hemem tehnologiýa bilen höwüsini hasam artdyrmalysyňyz. Hormatly uçurumlarym, siziň ähliňizde Harba Akademiýany hemem ýokary harby okuw mekdeplerini üstünlikli tamamlamagyňyz bilen ýeni döwürgedek tüýsürük taňytlaýan. Size berkşan saglyk awadan hemem bagtyar durmuş, mukaddes we jogapkärlik ulluňyzda uly üstünlikleri ardy edýän. Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaraly işleriniň beren serkerde başly Gurbanoğly Berdimuhammedow. Iniworsa hormatly prezident bilen Türkmenistanyň ýaşlarynyň arasynda alymy işler boýunça geçirilen bäsleşiň ýeňjilerini ýigren gutly bilen tanış edýäs. Merhaban ýaşlar, hormatly talipler. Sizi Türkmenistan parahaçylygyny öwrenişmäň watany ilip alan ýyllar ýurdumyzyň ýaşlarynyň arasynda alymy işler boýunça geçirilen bäsleşikde galanan uly üstünlüğiniz bilen tüýsürük taňytlaýan. Ata babalarymyzyň asly ýol görelgerini dowam etdirip, garaşdy hemişelik bir tarapy urusmyzy alym bilimi ösürmek, ykdysadyň puduklaryny alymyň täze gazananlaryny ornaşdyrmak, ýurdumyzyň alymy kuwatyny ýokarlandyrmak biziň baş maksatlarymyzdan biridir. Biz Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysatyny ösürmek maksatnamasyna laýyk ösüşden hemem ruwaşlykyň ýoly bilen öňe barýan garaşdy durusmyzy alymy ruhumy dünýä derejesine çykarmaga uly üns berýäs. Alymy barlygyny binýadyny berkitmek hemem ýygydarly döwre baplaşdyrmak, ýokary tehnologiýalary, düýpli nazary ilmlere esasan ýa-ni sanly ykdysaty emere getirmek bagatda toplumlaryny işler alyp barýas. Şuňur bilimleri, alymy tehnik ösüşüňe gazananlaryna, täze tehnologiýalary, hemem innovasiýalara daýanyp, ähli mümkinçilikleri beýik işlere amala aşyrmagy gönükdirýäs. Şolar wagtda dürüjlükli oýlap tapyşlar bilen tapawdunýan bilimli ýaş hünärmenler taýýarlamaga, zekinli ýaşlaryň alymy bilen höwüsini artdyrmaga gönükdirilen giň önemli işler alyp barýas. Bilim hemem alym ulgamlaryny utgaşykly alyp barýan düýpli özgertmeleriň netijesinde alymy hemem dürüjligi höwüsli ýaşlamadan täze nesli kemale geldi. Ýurdumyzyň akademiki, alymy barlyk institutlaryny, ýokary okuw mekdeplerini, alymy tehnologiýa, alymy klinik hemem, alymy taslama merkezlerini, tejribe önümçilik barlykhanalarını, pudagara hemem pudaklaýyn alymy idaralarda sağlaşykly ýoly goýulan işler, gazanylýan üstünlikleri munyň aýdyň misallar. Merdana ata babalarymyz alym bilime uly sarpa goýupdylar. Bu ulgamyň her bir şahsiýetiň, jemgyýetiň, döwletiň ösüşiň uly ähmiýeti edine göz ýetiripdirler. Alym älemiň henüz aň ýetirilmedek sirli gapylaryny açyp berýän ägurt ulguýuşdyr. Täsinlikler dünýäsine ýol beretdir. Alym bilen meşgullanmak bolsa, uly awra ýadanmaga eltýän ýoldur. Alymly ýaşlar ýurdumyzyň bagtyar geljegdir. Halkymyzyň nurany ertirine bolan parlak umydydyr. Türkmeniň döwletlik ýol ýörelgesiniň mertebeli dowamatydyr. Ýaşlarymyzyň bagtyar durmuşy döwletimiziň gadanýan üstünlikleri bilen berk baglydyr. Şoňa görä ýaş nesilleň alym bilen meşgullanmagyny giň okulu berip, zehini ýaşlary alymy gözlere urakdyryp, olaryň şahsiýet hökmüni kämilleşmek üçin hemişe tagalla etmelidir. Döwletimiziň kuwatyny potlandyrmakda, aýratynamy ykdysatynyň sany dümlerini ösürmekde ýaş alymlarymyzyň alymy açyklary, innowasion tejribeleri, alymy inženerçilik pikirleri, senagat innowasion maglumat tehnologik alymy barlyklary ören möhüm ähmiýete eder. Ýaş alymlaryň hünärmenliň hemem talipläň öňdewaji tejribeleri özleşdirmekleri, netijeli alymy işlere alyp barmaklary, dürüjlükli zähmet çekmekleri üçin Türkmenistanyň Ilm Akademiýasynyň garamagynaky institutlarda, tehnologiýalar merkezinde, puduklaýyny alymy barlyk idaralaryna, ýokary okuw mekdeplerine giň mümkinçilikler döredýäs. Alym tehnika we innowasion tehnologiýalar boýunça hyzmatdaşlygymyzyň çägini
hünärleri kämilleşdirmekleri, hemem özara tejribe alşmakları üçin ýaşlarymyzy daşary ýurtlaryň awraýly alym bilimi idaralarına, dürejlik saparlaryna iýdigdirli iýberýäs. Hormatly ýaş alymlar, yurdumyzyň alymy bagly institutlary, ýokary okuw mektepleri, şeýlekeme Türkmenistanyň Alymlar Akademiýasynyň hemem magtumlaryň näki ýaşar urumysynyň merkezi ýaşanyň ýanyňy ýaş alymlaryň merkez tarapyndan alınıp barlayan işleri ýaş alymlarymyň hemem taliplerimizin halkara alym bilim bäýatçylaryna özleriniň zihni başarnyklaryny görkezip bilmekleri üçin giň mümkinçilikler açýar. Ýaş alymlaryň, inženerlaryň, tehnologlaryň hemem hünärmenleriň alymy açyşlarynyň ýurdumyzyň durmuş ykdysady ösüşine degişli möhüm ähmiýetli güýdipleň çözülmegine ýardam berýänine biz aýratyn buýsanýas. Beýik hemem asylly häsiýetleri, aýdyň maksatlary özlerini görülge edilen ýaş alymlaryň alymyň ileri sürýän ulary boýunça gadanýan üstünlikleri, täze alymy oýlap tapyşlary döwletimiziň mundan berägem güllä ösmegine uly ähmiýete edir. Bizi garaşda baky tarap döwletimizde ýaş alymlary alymy işe hemem häzirki döwrüň talabyna laýyk gelýän täze alymy uglary özleşdirmäge giňden çekmek üçin mundan berägem ähli taýlalary. Mehriban ýaşlar, hormatly talipler, sizi Türkmenistanyň garaşdygynyň 30 ýylynyň bayram edilýän ýerinden Türkmenistanyň ýaşlarynyň arasynda alymy işler boýunça geçirilen bäýatçylykda gadanyň ajaýyp üstünlügi bilen ýene bir gedek tüýsürükden otýan. Siziň ähliňizde berkjan saglyk, uzak ömür, abadan we bagtyar durmuş. Ýurdumyzda alymy üstürmekde hemem ony belent sepketlere ýetirmekde alyp barýan işleňizde uly üstünlikleri ardy edýän. Türkmenistan prezidenti Watan Habarlary. Hormatly prezident Watan Habarlary garaşdy hemişelik bir tarap Türkmenistanyň alymy jemgyýetçiligine hemem alymy tehnika we innowasion tehnologiýaryň ösşatly halkara alymy maslahatlaryň şajary gutlyk hatyny berdi. Döwlet başçylygyndan gutlagyna belenirşýär halkara alymy maslahatda dünýäniň awraýly alym hemem bilim merkezleriniň alymlarynyň, professor molimlarynyň, injener tehnologlarynyň gatnaşmagy biziň alyp barýan alymy tehnika syýasatymyzda halkara jemgyýetçilik tarapyndan şuňgur gyzyklanmanyň barha artýanyny, hemem giň halkara hyzmatlaşyk üçin täze mümkinçilikler açylýanyny aýdyň şaýatlyk edýär. Häzirki zamany bilimleriniň hemem arymlarynyň dünýäniň ykdysady, medeni, innowasion ösüşlerine gönükdirilmegi, parahaçylykly, dostlukly, hoşniýetli gatnaşyklary ýoly goýmagyň ören möhüm şert bolup durýar diýip hormatly prezident Watan Habarlary Milli Dermada Watan Habarlary ýurdumyzyň alymy jemgyýetçiligine hemem halkara alymy maslahatda gatnaşyjylary alymlar güni bilen tüýsürükden gutlap, olary berkjan saglyk, abadan hemem bagtyar durmuş, alymy hemem dürejlik işlerine täze üstünlikleri, hemem açyşlary ardy etdi. Ýurdumyzda 12-nji iýuny belenilýän alymlar münasibetli hormatly prezident Watan Habarlaryň adyna köp sanly gutlyk hatlar hemem telegrammalar gelip goşýar. Hatlarda hemem telegrammalarda milli liderimiň ýol başlygyny Türkmenistanyň berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne alymy işler, alymy barlary giňden alyp barmak, olaryň netijelerini önümçiligi ornaşdyrmak üçin ören oňoýly şertleň dördülýän anatalýar. Bulyň ählisi ýurdumyzyň ykdysady ösüşinde täze sepketlere ýetmäge gönükdirlendir. Döwlet hemem jemgyýetçilik işgärleri, guramalaryň we idaralaryň ýol başlary bu ajaýyp bayram bilen hormatly prezident meherlik hemem tüýsürükden otýarlar. Şeýle döwlet başçylygynda berkjan saglyk, uzak we bagtyar ömür, halkymyzyň abadançylygynyň watanymyzy mundan berägem güllede ösürmek bähridine alyp barýan giň ýerli işlerine täze üstünlikleri ardy edýärler. Milli liderimiz Watan Habarlary Milli Geňeşiň mejlisiniň deputatlarynyň adyndan Mehmet wagtydy. Döwlet başçylygy Milli Geňeşiň halk maslahatynyň adalarynyň adyndan Babaýew wagtydy. Hormatly prezident Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatçylary Amanow, Berdimuhammedow, Abdurrahmanow, Durduliýew, Gelinýazow, Galyjew, Mehmedow, Meredow, Müşşekow, Oradgaliýew,
Ügözöw gutluw hatlaryny iýerdiler. Milli Lidermada Türkmenistanyň prezidentiniň diwanyň jogapkar işgärleri tüýsürekden çykýan gutluglaryny ýordular. Hormatly prezident bada Gurbanoğlu Berdimuhammedow, Ahir vilayatynyň häkimi Gurbanow, Balkyn vilayatynyň häkimi Ataxaliýew, Daşy vilayatynyň häkimi Nazarmuradow, Lewap vilayatynyň häkimi Amangaliýew, Mary vilayatynyň häkimi Annaberdiýew, Aşgabat şäheriniň häkimi Galyjew iň umut arzuwlaryny iýerdiler. Döwlet başçymyza ýurdumyzyň harby hukuk goraýjydararynyň ýol başlary gutluw hatlaryny ýordular. Döwlet başçymyza Gurbanoğlu Berdimuhammedow arymdary günleriň saýrawlary we salat alşyklary geçirmek boýunça Merkez toparyň başlygy, Demokratik partiýanyň başlygy, Senagatçylar we Telekaçar partiýasynyň merkezi ýaşanyň başlygy, Agrar partiýanyň merkezi ýaşanyň başlygy, Käýerdaşlar arkaşyklarynyň milli merkeziniň başlygy, Zenandar birleşiginiň merkezi ýaşanyň başlygy, Magtumlady Nahy ýaşar uramatynyň merkezi ýaşanyň başlygy, Dünýä türkmenleriniň insanperwer birleşiginiň prezidentiniň ornatary, Gurbanoğlu Berdimuhammedow Nahy howannarlyga mätäş şaglary himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat ganatynyň ýerine ýetirjek direktory, Parahaçylyk ganatynyň müdiriýetiniň başlygy hem köp sanly beýlekler gutladylar. Hormatly prezident bada Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň taşyry boýunça Türkmenistanyň hökümeti wekiliýeti 9-njy 11-nji iýun aralygynda Birleşen Arap Emirliklerine iş saparyny amala aşyrdy. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, ýokary gözegçilik idarasynyň başlygy Serdar Berdimuhammedowyň ýol başlygyndaky Türkmenistanyň hökümeti wekiliýeti Birleşen Arap Emirliklerine birnäçe duşuklar geçirdi. Hormatly prezidentimiň taşygy boýunça Birleşen Arap Emirliklerine iş saparlanmaran Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, ýokary gözegçilik idarasynyň başlygy Serdar Berdimuhammedowyň ýol başlygyndaky Türkmenistanyň wekiliýeti Birleşen Arap Emirlikleriniň paýtagty Abu Dhabi şäheriniň halkara howa menziline bu ýurdun resmi adamlar tarapyndan mehri gaçlandy. Howa menziline geçirilen gyýtgaça töhbetleşiň başlygyna Türkmenistanyň hemde Birleşen Arap Emirlikleriniň döwlet başçylarynyň ýygydyryl tagallalary netijesinde iki ýurdun dürli gurlar boýunça gatnaşyklarynyň barha puwtulan ýanygy belenildi. Häzirki saparam ýola goýulan gatnaşyklary hata giňeltmäge, ýardam bermäge görükdirilenler. Saparyň çäklerini 10-njy iýunda Türkmen wekiliýetiniň Birleşen Arap Emirlikleriniň premier ministriniň ornatary, prezidentiň işleri boýunça ministri Şeyh Mansur bin Zayed Al Nahyan bilen duşy geçirildi. Duşukda taraplar energetika, ulaq, maýy goýumlar, obagçylyk we beýleki puwduklardaky ýödary gatnaşyklaryň geriminiň mundan meýlekde giňeldilmegi nukdaýynlaryndan bir saparyň möhümdigini aýratyn belediler. Birleşen Arap Emirlikleri Türkmenistanyň öňden gelýän we iri söwda ykdysady hyzmatdaşydyr. Dürli gurlarda şol sanna işewurluk düzüm boýunça iki taraplaryň gatnaşyklary netijeli sürilýär. Birleşen Arap Emirlikleriniň işewurlugynyň geljegi Türkmen badaryna eýilýän orny berkitmäge gyzyklanma sartýar. Bu bolsa hormatly prezidentimiň alyp barýan öňden görjekli maýy goýum fiýadaty ýurdumyzda tenagatlaşdyrmaga hemde öňde bar tehnologiýalary we işläp taýýarlamalary ornaşdyrmagyň etatyna diversifikatsiýalaşdyrylan döwrawat tenagat düzümini kemale getirmäge görükdirilen toplumlaryň özgertmeler maksatnamalary we taslamalary bilen baglydyr. Şunun bilen baglykda geçen ýyllarda milli liderimiň Birleşen Arap Emirliklerine hemde Birleşen Arap Emirlikleriniň başçylarynyň ýurdumyzda bolan resmi saparlary iki taraplaryň hyzmatdaşlygy iýdigdirli ösürmek ýoluny ähmiýetli ädim boldy. Şeýle hem taraplary Dubai şäherine geçirilmegi meýilleşdirilýän we şol sanna Türkmen tarapynyň hem işin gatnaşmagy gözüň nutilýän Expo halkara tergitiniň hem ähmiýetini belediler. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Serdar Berdimuhammedowyň ýol başlygyndaky ýurdumyzyň hökümet wekiliýetiniň Abu Dhabi'niň ötüş ganatynyň baş direktori Mohammed Saif Al-Suwaydi bilen duşy geçirildi. Taraplar Türkmen emirlik gatnaşyklarynyň işçileşdirilýänini belediler. Bu bolsa söwda ykdysady hemde maýy goýum ulgamlaryna gatnaşyklaryň ösürmegine güýçli iterge beren Türkmenistan hökümeti bilen Abu Dhabi'niň ötüş ganatynyň arasynda şu ýylyň fevralyna baglaşylan iki taraplaryň resmi namalarda öz beýany tapýanlar. Mälim bolşýaly hormatly prezidentimiň ýol başlygyna amala aşyrylýan ýurdumyzyň maýy goýum fiýadaty ýagyr türlü tebigy serişdirleriň bolmagyndan döwletimiziň geografiýa taýdan amatly ýerleşmeginden hemde üstsaşy mümkinçiliginden ugralýar. Şunda gün ýel energiýasinden peýdalanmagyň tehnologiýalaryny ornaşdyrmagyň maýy goýum serişdirlerini çekmegiň mümkinçilikleri ileri turilýar. Şonuň bilen birlikde hem häzirki döwrüň soňky alma gazananlaryny iş ýüzünde durmuşa geçirilmegine aýratyn ünserliýär. Ýurdumyzyň hökümet wekiliýetiniň şu iş saparynyň dowamyna bir urlar boýunça giňişlerin pikir alşmalary uly orun berildi.
Şoňurada Abu Dhabi'nin ötüş gaznasynyň ýol başda bilen geçirilen duşukdy. Buýgurlar boýunça bir näçe degişli meseleler ara alyp maslahatlaşyldy. Şeýle hem duşuň barşyna taraplar Türkmenistana gaz himiýa, mali we uly ulgamlaryna durmuşa geçirmek meýilleşdirilen tasamalar boýunça anyk ädimleri ara alyp maslahatlaşdylar. Duşuň netijeleri boýunça birlikdäki tasamalaryň durmuşa geçirilmegini kadalaşdyrýan iki taraplaryň resmi namalaryň bir näçesine gol çekildi. Şeýle Türkmen wekiliýetiniň Abu Dhabi'niň mirasçy şahzadasy, Birleşen Arap Emirlikleriniň ýaraglyk güýçleriniň birin serkerde başlaryň ornatary Şeyh Muhammed bin Zayed Al Nahyan bilen duşu geçirildi. Duşuň başyna taraplary ýokary derejeli iýlikderlik we ynançmak görelmelerine esaslanýan syýasy öýdary gatnaşyklaryň Türkmen emirlik hyzmatdaşlygynyň iýlikderlik ösdürmegine itergi berýänligini kanagatlanma bilen bellädiler. Netijeli iqtisadi we işuur hyzmatdaşlygy ýeňeltmek üçin ägir türlü mümkinçilikleriň bardygyny bellemek bilen taraplar Türkmenistan bilen Birleşen Arap Emirlikleriniň arasyndaky däbi urulan dostlukly, netijeli gatnaşyklaryň üstünlükli dowam etjekdigini anan bildirdiler. Şol gatnaşyklar ýyl saýyn täze mazmuny eýe bolýar. Töhfetdeşleriň belleşleri ýaly gatnaşyklary durmuş medeni, şäher gurulşyk düzümini özgertmäge we döwre baplaşdyrmaga gönükdirilip, Türkmenistanyň durmuşa geçirilen 20 ölçerli gurulşyk tassamalarynyň nukdaýnalaryna özüni anyk esaslar jemleýär. Gatnaşyklaryň kuwaty dürli gurlarda, şol sanyna maýy goýumlary, ýalňyç energetika, ulug aratnaşyk ulgamlaryna, gaýtadan işleýän senagatda we beýlik gurlarda netijeli gatnaşyklary giňeltmäge mümkinçilik berýär. Öýdary pikire görä däbi urulan medeni gatnaşyklaryň göstermegi, bilim, ilim we medeniýet ugry boýunça tagallalaryň birleşdirilmegi hem wajyp bolup durýar. Taraplaryň geljekde hyzmatdaşlygyna, syuda iqtisady we maýy goýum ulgamlaryna iki taraplaryň hyzmatdaşlygynyň hasam puturandyrylmagyna gyzyklanma bildirýänlikleri beýan edildi. Duşuň ahyryna taraplar birek-birege bagyt awadançyk we arwaşyk arzu etdiler. Şeýle hem saparyň çäklerini Türkmen wekiliýetiniň Birleşen Arap Emirlikleriniň daşary işler we halkara hyzmatdaşlygy ministri Şeyh Abdullah bin Zayed Al Nahyan bilen gepleşikler geçirildi. Taraplar Türkmenistanyň we Birleşen Arap Emirlikleriniň arasyndaky syýasy diplomatik, syuda iqtisady we medeni ynsanperwer ulgamlardaky iki taraplaryň gatnaşyklaryň derejesine ýokary baha berdiler. Halkara we sebit gün tertibiniň derwäs meseleleri boýunça pikir alşyldy. Taraplar Awraýly halkara düzümleriniň çäklerindäki işiň öýdary hereketleri hem aýratyn bellediler. Şeýlelikde hormaty prezidentimiziň tapşyrygy boýunça Türkmenistanyň hökümet wekiliýetiniň Birleşen Arap Emirliklerine amala aşan iş sapary tamamlandy. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary, ýokary gözegçilik idarasynyň başlygy Ferdar Berdimuhammedowyň ýol başlygynaky Türkmenistanyň hökümet wekiliýetiniň bir dostlukly ýurda amala aşan sapary üstünlükleri weslendi. Hormat prezident bilen AK Parti bilen göwünlere galkyna Balkan hememe daşow vilayatlarynyň gallaçy bagdaýhanlary Türkmenistan parahaçylygyň we naşmagyny Watan ýylynyň buğdoý ýorugyny guramaçylykly ýerçiler. Şu münasibetli geçirilen davralary ýurdumyzda maraşyrlayan beýik özgörtmelerini dowly gollanyanyň ýene bir sowutnamasy boldy. Türkmenistan parahaçylygyň we naşmagyny Watan ýylynyň galla ýorugyna başlanmagy münasibetli Balkan vilayat häkimleriniň guramagyna geçirilen geňeş maslahat hatda ýokary işçiňlige wetlendi. Maslahatda Balkan vilayatyna ýaýlananylan owa-hojalyk özgörtmelerini üstünlükli amala aşyrmak, buğdoý öreğini öz möhletine ýokary hili geçirip, ýetişdirilen adaklyk galla hasyny gysga wagtda isripsiz ýygyna almak. Arkada prezidentimiziň dünýäniň öňde barjy önüm öndürjilerine satyn alyp beren häzirki zaman owa-hojalyk çeýniklarynyň gije günniz bökdürsiz işledilmegini üpçün etmek hemde jogapkärlik owa-hojalyk mögsüm bilen bagly bolan beýleki wajyp wezipeler dogrusyna durluk geçirildi. Galla oranyň öň ýanyna iltiýeligli ýaşullaryň öňde barjy mehanizatorlaryň owa-hojalyk toplamynyň işgärleriniň agzybirlik bilen gatnaşmaklaryna Balkan vilayatynyň merkezi Balkan Hawa şäherindäki vilayat taryhy we ülkäni urunuş muzeýine guralan täsirli gezenejem aýratyn many mazmuny eýe boldy. Jogapky ýaly mögsümiň başlanmagy münasibetli geçirilen şeýle çäherleriň dowamy vilayatyň bereket etramynyň Türkmenistan daýhan birleşiginiň çäherine altynmyş ak buğdoýyň bereketli hasyl kemale getirilen aňyrtyna bertine göz etmeýän ekin meýdanyna ýokary guramaçylygy eýe bolan galla uragyna ak pata bermek dawrasyny utgaşdy. Bu ýerde arkada prezidentimiň tapşyrygyna eýerilip, hormatly ýaşullaryň gatnaşmaklaryna galla uragyna ak pata berildi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme enzilni munzilen mübareke ve ente hayrul munzilin. Ey Allah'ım,
edilýän ýagşy dilegleriň hormatyna bu mübarek tähetli günde gahrman arka dağımyzyň Gallı oroguna beren ak patasyna ruhlanyp, gallı oroguna girişýän Balkan welaýatymyzyň zähmet söýür agdy bir daýhallaryna bawa daýhan ýar bolup, Dawud peýgamber howandar bolup, Allah Taallanyň özü bereketini berip, edermen daýhallarymyzyň keramatly ene ýerden ihlas bilen ýetişdiren döwletimiziň baýlygy, halkymyzyň rızkyly, taçagymyzyň bereketi bolan guşgurtak ak buğdaýmyzy öz wagtynda ýetkisiz ýygnap, Watan Habarlaryny tawşyrmaklygy beýik bir waryň özü ählimize meýetler eýlesin. Goý dünýä dursun, garaşdy Baky bir tarap can watanymyz Türkmenistan dursun. Goý dünýä dursun, asy nurdan merdana türkmen halkymyz dursun. Goý dünýä dursun, ähli halkymyzy bir başa jemläp, belen sepkitleri alyp barýan gahrman arkadağımız dursun. Amin ya rabbel alamin. Harmanyňyza bereket, çäjiňize bereket. İltilaly ýaşularyň ak patasy bilen bagdalgalan galla orogyny soňra arkada prezidentimiň tarapyndan satyn alyp berilen döwrwap tehnologiýalary daýanýan ýokary öňdürjükli, kuwwatly kombaýnlar köpçüliklerini dowam etdirdiler. Alytsara ýaýylyp, aňyrsına bersine göz ýetmeýän sinanyňda gözleňi dokunuryp, ýürekleri joşa getirýän altyn maşly ak buğdaýly meýdana dünýäniň döwrwap kombaýnlarynyň owadan hatarlary, sağlaşykly ýanglanýan sesleri dawlatnyjylaryň kalplaryny buýsanç duýgularyna besledi. Şeýlekde häzirki zaman däni orji kombaýnlary ussatlyk bilen erkedýän mehanizatorlaryň tagallasyny netijesinde gysga wagtyň dowamyna guşgursak adaklyk dänäniň ilkinji tonlary peýda boldy. Munyň özi Balkany bawa daýhanlaryň arly ýylyň dowamyny eden ihlaslarnyň, çeken zähmetleriniň ýerine düşýäkdiginiň özgöçli sowtnamasyna urly. Yeri gelen aýsak Balkany gallaçy käriniçiler tutan ýerli dähme çekip, Garaşylmyň 30 ýyllyk taryhy senetiniň ullan toýlanýan Türkmenistan parahatçylygyň anlaşmagyň watan ýynynda da adaklyk ak buğdaýyň bitkinlik hasyny kemale getirdiler. Galla oranyň başlanma münasibetli wilayet derejesinde guralan davrada Balkan wilayetiniň etrapdyr şäherleriniň bagşa sadynylaryň, ustad aýdymçylaryň, çeper höwetçilerini ýerine ýetiren aýdym saýlaryna şany Garaşylmyň Türkmenistan parahatçylygyň anlaşmagyň watan ýynyň gahraman akademiyanyň döwlet adam düşünürdiyen insanperwer taglimatynyň ene ýerden bereke dönürýän daýhanlarymyzyň zähmet üstünlükleriniň sopra destarhanlarymyza rızkal bereket bolup dolýan türkmeniň ak buğdaýynyň wasp ýetirli. Dawaranyň geçen ýerine welaýatyň owa gojalyk toplumynyň gaýtadan işleýän senagatynyň önümlerinden guralan sergiler de giň orun berli. Giňden ýaýwanlandyrylan bu sergi welaýatyň agry senagat toplumynyň bagtyalyk döwrümizde eýleýän bilen sepkitler bilen has içkin tanışmagy mümkinçilik töretdi. Owa gojalyk önümleriniň şeýlede beýleke durly görnüşli ady önümleriniň sergisini sinanlar, ata watanymyzy bereketiň bolçulugyň mekany uran arkada prezidentimize hoşalyk sözlerini aýdyp, taşaklarymyzyň rızkaly bereketiniň hemişe bol bolmagyny arzu etdiler. Baýmany mazmuna wesenen dawaranyň geçen ýerinde welaýatyň owa gojalyk toplumynyň degişli hünärmenleriniň, welaýat polisiýa müdürlüğiniň ýanyň howpsuzlygy bölüminiň wekilleriniň gatnaşmaklaryna öňde duran möhüm wezipelere, durmuşa geçirmeli derwayat şäherlere başlanan iş maslahaty meselelep, ol işçiň häsiýet tebessänli. Bereketli Balkan toprağından ýygnanan altyn maşly ak buğdaýyň ilkinji tonalarynyň bezemen awtolog kergeni bilen Serdar etrawyna galla kabul ediş bölümine uğradylmagy hasa gowunurjy boldy. Awtolog kergeni galla kabul ediş bölümine egisilmez şahatlyk şowkun joşgyny aýdym saatlar bilen garşylandy. Ýokary ukrantlyga wesenen davrada Mehriban akademiyanyň parasatly başlanmagyna tutuş ýurdumyzda şol sana Balkan wilayatynda bolup geçen ägir türlü taryhy özgertmeler, ýetilýän bilen sepkitler, nurany geljegimizde gönüktirilen beýik tutumlar, dowam tapýan täze rowaşlyklar dogusunda buýsançlan durulup geçildi. Balkan medeniýet we sunugy satlary bolsa belen teňlerde ýerine ýetiren joşgyny aýdym saýlary bilen buýsançly çykyşlaryň üstüne ýetirip, dawlatnyjylaryň buýsançly gowunlaryny hasa belende götürdiler. O saatlikdan ýerine ýetiren şirn aýdym saýlar, bagtyar durmuşymyzyň, ýurt garaşylmamyzyň, ak buğdaýyň bereketli hasyny ýetişdiren daýhanlarymyzyň zähmet üstünlükleriniň Türkmenistan parahatçylygyň anlaşmagyň watan ýynyň wasnama bolup ýanglandy. Dawlatnyjylar bereketli galla hasylynyň senagat taýdan gaýtadan işlenişini, ondan ýokary hili unyň hemde çörek we çörek önümleriniň taýýarlanyşyny synlamak bagtyna da eýe bolýar. Balkan ýerleriniň buğdaý hasyly ýygnanan meýdanlaryň samanyňyna, boşan ýerlerde desine sürüm geçirmek işlerine de guramaçylykly ýersenliklerini bellemek hasa ýakyndyr. Harmanyňyza bereket. Balkan welaýatynyň edemen gallaçylary. Balkan welaýatynyň Serdar etrawyny ýaşaýjysy Meretniyaz Hydyrniyaz. Ilha bugün asıllı davi ora Balkan welaýatymyzda
hormatly arkadaşymyň ak pata bermegi bilen, ilsiler ýaşylaryň bitimilläti bilen galla oraguna badalga berildi. Hormatly arkadaşymyz babaday hallary işleme akly mümkinçilikler döretip berýär. Dökün bilen suw bilen iýdi giderli ösen döwletleriň kämil öndürjükli işlen kuwatly tehnikadan alyp berýär. Watanmyza Allah hasylyny tapşyrdan naq tasaplaş geçirilipdi. Şahallyk arasynyň 30 ýyllyk toýuny Balkan welaýatynyň edermen babaday halar uly rahmet üstünlükleri bilen barmagyny tüýsürekden arzu edýän hormatly arkadaşymyň zanysa başydyk. İl ýurt bähbetli döwlet ähmetli işler elmydam rawaçlyklara bersensin. Harmanyňa bereket, hormatly arkadaşymyz çäçiňize bereket edermen babaday halar. Daşary welaýatynda da Türkmenistan parahatçylygyň anlaşmagyň watan ýylynyň orak mögsümine girişilmegi münasibetli welaýat derejesinde geňiş maslahaty geçirildi. Maslahatyň dowamyna galla oragyny guranmaçlykly geçirmek we däne orjy kombaýnlaryň saýlaşyk işini üçin etmek bilen baýlanşykly meseleler ara maslahatlaşyldy. Maslahatda owa zähmetkeşler barada edilýän ýygydal aladalar üçin mehriman ýakdamda tüýsürekden çykan alkyş sözler aýdyldy. Taşaşagarnaki Türkmen Owa Hojalyk Institutu bilen Türkmen Owa Hojalyk Uniwersitetiniň arasynda teleköprü arkaly geçirilen sapagam özüniň täsirligi bilen tapatlandy. Galla oragyna girişilmek münasibetli öňde barjy gallaçylaryň, mehanizatorlaryň, bagtyar ýaşlaryň Taşaşagarnaki welaýatyň taryhy we ülkäni öwrenşi muzeýine aýlanyp görmeklerim täsirli pursatlara baý boldy. Soňra gedilen zatnyjylar Görögli Tramynyň çägine ýerleşýän Azamaqçy galasyna bardylar. Welaýatyň Görögli Tramynyň magtymyny adynaky daýhan birleşiginiň çägine ýaşyny nesin wekilleriniň ýaşy diligleri bilen oraga girişildi. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi anzilni munzila mubarak ve ente hayrul munzilin. Ey Allah'ım, Türkmenistan parahatçylygyň we inançmagyň watan ýylynyň bu tähetli gününde haja arkadaşymyzyň ak patasy bilen ata-babalarymyzdan miras galan kämil ýöreglerini eýerip galla oragyna girişýän goýny 361li Daşawud welaýatymyzyň edermen zähmet söýer daýhanlaryna Allah Taala ýar bolup işlerine ýeňillik, gujur gaýrat, guşgursak ak buğday dänämiz asrypsyz ýygnap maksat edilen belen sepkitlerimize yetmegi müýesser eyle. Goý dünýä dursun, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ähli halkymyz bir başa jemläp belen sepkitleri alyp barýan gahrman prezidentimiz dursun. Goý dünýä dursun, merdana halkymyzyň dowamaty dursun. Goý dünýä dursun, eri türkmen halkymyz dursun. Goý dünýä dursun, jan watanymyz Türkmenistan dursun. Amin ya rabbel alamin. Rahmetka ya arhamar. Armanada bereket bereket. Armanada bereket bereket. Soňra mehriman ýakdamynyň daşary ýurtlardan satyn alyp beren däne orjy kuwwatly kämil kombaýnlaryna ak ýol ardy edildi. Welaýatda galla oragyna gyýytka möhletde ýetkizip geçirmek üçin zerur guranmaçylyk şäherler geçirildi. Kemale getirilen hasyl welaýatyň agykin uswatlarynyň gyýytka döwürde 145.000 hektardan 265.000 tonnalyk galla harmanyny döretjek tüklerini anamartyrýar. Daşda oragy galla oragyny işlediljek kombaýnlaryň we däne daşamakda peýda ediljek awtoulaklaryň öýül boşly ajaýyp hatarlary dawaranyň aýratyn bedigine gurly. Mehriman ýakdamyzyň biýmeşer aladalaryndan ýa-da kömek gollawlaryny uklanan Daşawud welaýatynyň gallaçy Babaday hanlary buğday ekilen meýdanlaryň ähli ýerine de bereketli hasylyň ýetişdirilmegini üpçün etdiler. Şu bereketiň göz başynda bolsa, diňe hormatly prezidentimiň daýhan hakdaky ýa-da aladalardyr. Ýerler üçin ýurdumyzda döredilýän şertler diýsen gowandyrjydyr. Mehriman ýakdamynyň parasatly ýol başlygyna daýhançylygyň milli däpleri alman gazananlary bilen saýlaşyk goşdurulýar. Bu bolsa, bol hasyly kemale getirmeň esasy şertleriniň biridir. Dawaranyň çäklerini ýurdumynyň owa senaga toplumynyň önümleriniň sergisi guraldy. Döwrebap owa hojalyk tehnikalarynyň guralarynyň we dökünleriniň pudokda ýetilen sepkitleri şöklenýän sergiler dawaratnyjlarda ulgydyklanma döretdi. Welaýatda gazanylýan üstünlikleri şöklenýän haritler türkmen saçanyň bereketine bereket goşýan dürli azyk önümleriniň uzalyp gidýän hatarlary dawara aýratyn öwüşgün çaýdy. El işlerinin görnüşleri mükemmelerin ünsünü özüne çekti. Sevgide milli qammatlıklarımızın dörlü dövülleri değişli önümleri, amalı Haşam Sunutu'nun eserleri, kitapları ve beylekleri yerleştirildi. Täze hasırlan emele gelen harmanlar el bilen savurmak sonra elekte elemek yali. Atavavalarımızdan gelen dayıhançılık deyaplarının iş yüzünde berca edilse, dayıhanların halal zahmet çekecektiklerinin sultnaması bolli.
Daşawat vilayetinin polisiya müdürlüğünün yanın howpsuzlygy gullugynyň hemde polisiýanyň ýol gözegçiligi bölüminiň işgärleriniň gatnaşmaklaryna, yanın howpsuzlygynyň hemde köçe ýol hereketiniň düzgünleriniň ýerine ýetirilmeginiň zerurdygy barada gurrun edildi. Galla orana geçilmek münasibetli gurulan ajaýyp sahnada vilayetin medeniýet we sungat saatlarynyň aýdymça sadynalarynyň tansyp we halk dörejçilik toparlanyň çykyşlary dawaranyň ruhunetligini hassa alasmana götürdi. Ýerine ýetirilen belin teňdäki aýdym saatlarda tanslarda garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan diýarymyň ak buğdoýyň berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüniň hormatly prezidentimiziň halkara derejesinde alyp barýan beýik işleriniň türkmen gözellikleriniň wasfy ýetirildi. Şu ýerde türkmen owasynyň durmuşyny şoklanýan görnüşleriň gurulmagam ýürete bilinmäge değişirler. Ak buğdaýly ulaglaryň aňyrsyna göz ýetmeýän hatarlarynyň daşaşagynyň gorkana köçelerinden, gödel binalarynyň deňinden geçip barşy aýratyn buýsanlyrjy duýgular emele getirdi. Kerwan garab ýoly düşen ak buğdaý ýükli awtoulaglar Mehriman akadamynyň gordup beren ajaýyp görögli galla önümler kärhanasyna geldi. Vilayetde bar bolan elevatorlarda, harmanhanalarda dänäni bökdönşil kabul etmek üçin ähli mümkinçilikler döredildi. Bu wasa buğdaýyň öz watyna kabul edilip, ýokarky ýyl derejesinde saklanmagyna doly mümkinçilik berer. Galla kabul edýän bölümlerde ak buğdaýyň ilkinji tonalarynyň gelmek münasibetli gurulan medençäler diýsen ýatda galyp boldy. Bu ýerde medeniýet işgärleriniň aýdymsa tam folklor toparlanyň çykyşlaryna, dana halkymyzyň gadymetden göz başalyp gaýdýan halk dörejçiliginiň dürdäneleri täsin çykyşlary bilen wasp edildi. Çykyşlaryň ählisinde de bagtýarlyk döwrüminiň wasp ýetirildi. Buğdaý hasynyň görogly gally önümler kärhanasyna gaýtadan işlenmegi we ýokarky agynyň öndürmegi dawarak naşanlaryň göwünlerini götürdi. Buğdaý ora geçirilen ýerlerde saman ýanamak we sürüm işleriniň utgoşukly dowam etdirilýäninden bellemek möhümdir. Harmanyňyza bereket. Daşawat vilayetiniň gallaçylary. Men Daşawat vilayatynyň görogly etragyny ýaşaýjy Türkmenistanyň hormatly ýaşaýjy Zahirow Şenip, Gahrman arkadamyň parasatly ýol başçylygynda berkarar döwletimiň bagtýarlyk döwründe belen tepkitleri ýetýän diýarymyň her güni şanly wakalara beslenip ajaýyp zähmet üstünlikler gazanýar. Arkada prezidentimiň ak patasy bilen vilayatynyň görogly etragyny magtymyl daýhan birleşiginde ýaşullaryň bismillasy bilen daýhanlaryň oğuzlyk işgärleriniň gatnaşmaklarynda galla oragyna başlandy. Hormatly prezidentimiň taýsy tagallalarynyň netijesinde ýurdumyň ykdysadyetiniň esasy uğurlarynyň biri bolan oğuzlyk buğdaý uly ösüşlere eýe bolýar. Ajaýyp döwrümizde oğuzlyk işgärleriniň daýhanlaryň netijeli işlemegine, yerden bol hasyl almagyna ýokary şertler döredilýär. Bu bolsa sahawatly toprağymyň bereketine bereket goşup azyk bolçulugyny üçin edýär. Hormatly prezidentimiň jany sag, ömrü uzak, halkymyzy awadançylykly bagtly durmuşyny, öröwşen geljegini üçin etmäge gönüktirilen il ýurt döwlet bähbetli tutumly işleri hemişe rowaj alsyn. Harmanyňyza bereket. Arkada prezidentimiz çäjiňize bereket edermen gallaçylar. Häzir kunurda geçirilýän duşuklaň her birine işen häsiýet maksud bolýan. Hyzmatdaşygyň germeni giňetmek boýunça pikir alşmalar duşuklaň esasyny diýär. Türkmenistanyň Daşary işleri ministri Meriyetowyň Ýewropa, Kawkaz, Aziýa halkara ulug geçelgesiniň hökümetara komissiýasynyň hemişelik sekretariatynyň baş sekretary Ased Asanbaýew bilen sal ulgam arkaly geçiren duşugy işen häsiýeti betlendi. Taraplar hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýyny we hökümetara komissiýanyň şäherlerindäki özara hereketleriň geljegini ara alyp maslahatlaşdylar. Türkmenistan Ýewropa, Kawkaz, Aziýa geçelgesiniň kanunçylygyny sağlamagy, nyrk siýasatyny kämilleşdirmäge, degişli tarapdan berkitmäge we uly infrastrukturasyny ösdürmäge gönüktirilen taslamalar gollaýar. Tewsiň uly ustaşyr mümkinçiliklerini döretmekde we giňeltmekde Türkmenistanyň işen orny bellenildi. Türkmenistanyň hemde Ukrainanyň sewda senat edaralarynyň arasynda sağly ulgam arkaly geçirilen duşuk taraplaryň hyzmatdaşlygy ösdürmäge bolan islegleriniň ýokardygyny tasdiklady. Gyzyklanma bildirilýän uğurlar boýunça pikir alşmalar gepleşikleriň esasyny düzdi. Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligine Ýaponiýanyň Owganistan we Pakistan boýunça ýürüýte wekili Ilçi Katsuhiko Takahashi bilen video aratnaş arkaly duş geçirildi. Taraplar owan meseleleri boýunça Türkmenistanyň we Ýaponiýanyň garaşlaryny beýan etdiler. Diplomatlar Owganistanyň ýagdaýlaryň geljegi bilen bagly pikir alşdyr we bu ýurda ýardam bermek boýunça hyzmatdaşlygyň kabul ederlikli görnüşlerini tapmak üçin işen gepleşikler dowam etdirmäge alalaşdylar.
Yurdumdan yaş harımlarının alımı gözlöwleri dürlü uglarda täze başlanışlar bilen berk bardyr. Her bir işte uly üstünlüğün gadanylmagy ösüşe badargydyr. Alimler günü münasibetli Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň we Matymly adnaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň ýanynaky ýaş alimler merkezi tarapyndan alimli ýaşlar berkararlygyň bünýadatly almy taslamalaryň sergi bäsişi geçirilip, Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika institutynyň ýanynaky Sandy Çödgüt IT meýdançy hojalyk jemgyýetiniň binasyna geçirilen bu bäsişige ýurtymyň ýokary okuw mekdeplerinden, orta hünärmet we orta mekdeplerinden, almy barlyk edaralarinden ýaş alimler öz tayarlan 150'den gowrak täze taslamалary bilen gatnaşdyryp, almyň ileri tutulýan 5 tane ugur boýunça geçirilen almy taslamalaryň sergi bäsişigi ýurtymyzyň hususy podugynyň wekillerine uly gyzyklanma döretdi. Innovasiýalar ýarmarkasy ören köp adamly bolup, ilim bilen önümçiligiň arabaglanşygy netijesinde täze ileri tutulýan ugurlar anyklaşdyrylyp, durly ugurlar boýunça 30 sany ýeňçi eglan edilip, alimli ýaşlar berkararlygyň bünýadatly almy taslamalaryň sergi bäsişine gatnaşan ähli taslamalaryň ýaş awtorlary ýaş alimler merkezi tarapyndan syýlyglanandy. Bäsişiň ýygyderli geçilmegi ýurtymyzda innowasion we dörejelikli pikirlenmäge ukyply hünärmeniň täze nesliniň kemale gelmeli, ýurtymyzyň ykdysadyýetini halkyň intellektual mümkinçilikleriniň, ýokary tehnologiýalar we innovasiýalar esasyny ösdürmäge uly itergi berýär. Çünki hormatly prezidentimiň belleşýäli alim dünýäsine aralaşan her bir insan hemişe täzelige we ösüşe ymtylmalydyr. Türkmenistanyň prezidentiniň saglyk döwlet maksatnamasynyň rejelenen görnüşinden ugralyp, ilatimyzyň saglygyna berkitmek, keselligiň öňlenmek boýunça ulgamlaýan işleri puwdagara tertipde durmuşa ornaşdyrmak maksady bilen Saglyk Goraş we Derman Senaty ministrliginiň utgaşdyrmagyny Aşgabat şäheriniň 11-nji saglyk öýünde Saglyk Goraş boýunça puwdagara toparyň nowatdaky iş maslahaty geçirildi. Hormatly alimler, Nursoy ýurdumyň ýönetimine we paýtaxt maşgabatda 11-nji iýun saat 20-den 12-nji iýun saat 20-şe boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumaty bolugyny berýän habar bilen tanışyryň. Balkan vilayatyna adkem burtqal Bemirad kulmasynyň teleskonto 9-4 metre ýetýän şemar utar. Howa gijetini 19-24 gradus maýl gündüne 32-37 gradus ysy. Kenariýa etraplaryna 25-30 gradus maýl bolar. Ahal vilayatyna adkem burtqal Bemirad kulmasynyň teleskonto 9-4 metre ýetýän şemar utar. Howa gijetini 23-28 gradus maýl gündüne 36-41 gradus ysy bolar. Marwulatyna az bultfar Bemirad ordan teleskonto 9-4 metre ýetýän şemar utar. Howa gijetini 22-27 gradus maýl, gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Lewap vilayatyna az bultfar Bemirad ordan teleskonto 9-4 metre ýetýän şemar utar. Howa gijetini 20-26 gradus maýl, gündüzine 35-40 gradus ysy bolar. Daşow vilayatyny Ütkäpeýän mutfak Bemirad ordan teleskonto 8-13 metre ýetýän şemal utar. Howa gijetini 20-26 gradus maýl, gündüzine 34-39 gradus ysy bolar. Paýtaxt Aşgabatda az bultqal Bemirad teleskonto 9-12 metre ýetýän şemal utar. Howa gijetini 25-27 gradus maýl, gündüzine 35-37 gradus ysy bolar. Ýurdumyň şu iýun aýynyň 12-sine magnetik hadisasynyň durnukly ýadyda bolmagyşyly. Edi watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan böreşikleriniň möçöriniň hadadan 7 götürüm artmagy bilen baglanyşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňlenmegi üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle heme Thomas Passynyň howanyň derejesiniň ýokary galýan ýollarynda pasaly uğraýanlygy maslahat berýär. Mehriban ýaşar.
Bu düzgünleri berk berjay sana da gelen islenik pasını öz sağlığınızı qorap bilersiniz. Mehriban adamlar, şununla Watan Habarlary peşimiz jemleýäs. Berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe atwy watan Türkmenistan, ähli wagtlarda ösçüresine, ähli şuň ödününe bolsa halkyň bäxti bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şendir. Hoşa urun edileşer.